Salve, brato. Näme bollam? Waalaikumsalam. Omam, yaşım adaylar. Näme bollam? Ay tekrar yarlayacağım bana. Şeyda, köne fakris. Bana zeretta. Şeyda, köne fakris. Köne fakris. Şeyda. Bana da garqayn mutbay. Çıkmada. Ana nesi? Basara da vam sip gitparano. TikTok'ta kıyal olaydı. Sonay canla bilen aşka kafe çıkara bilen ve aşkan yerinden son ya bilen teker ma ya le gon sip çıkça. Tekrar şaşacağım cigin bilen. Teker da lan pol ya sugun antifreezin akım ne atırın tekerin mesele de. Şama ölüm servis ama içinde. Bak ne ettin? Ölüm sırnayda namı aram. Zaten kan. Aydan. Burada durma. Teker ya antifreez ol bul zapça kovri. Ay o şu kim ne var? Mara kim ne atın? Sen servis ama la. Qarasana. Bak orada o kenan. 3 ay, 6 ay, 10 ay sen qarasana ol ya. Ana en qoğularına mayda inmi. Qarasana diye var. Bugün epenliğin toya çağıryalar. Epenli bolsa özünün köneçe doğanını giyip toya varıptır. Toya varanna epenli öýüň içine girip oturanna ýok sen beýlerek düşdip onu agrat düşürpdirler. Ýene de adam gelipdir. Ýene de epenleten bir beýlerek düşdip ýene de düşürpdirler. Gara şeýdip epenliğini her bir gelen myhman gelenni epenliğini düşürüp kapıdan çıkarıpdyrlar. Epenli bu bolan pursatlara hayran galypdyr da öýüne gelip özünün täzece toy doğanını geyipdir-de täzeden toya barypdyr. Epenli toy doğanını geyip baranna sen gornuň törüň ortasydyr diýip muny törde oturdurlar. Törde oturan epenliň öňüne tagam getiripdirler. Şonda epenli "İyi doğanım, iyi. Bu tagam sen üçin geldi" diýipdir. Epenli hakynda aýdylýan sorta sözlüň üstü bilen bolsa, geyinişine göre garşylarlar, türleşine göre uğradırlar diýilen nakylyň sözüni emele gelýär. Başlyk bolmagam aňsat däl. Hem sayfı yok mu? Başlyk zan can başlyk. Dur elin aýapna. Dur. Yok hem buna çok. Yatsana. Dur. Arkasına koy. Arkasına diýärmi? Dira. Bas bir daýda diýini. Ýanyna odur basykana aýda. Bas bir güldürüp goýar aýda bas bir. Yan geliyor kam. Mas. Baş. Başlama ova.
Ardı var. Yürek var yakama. Yıkıldı mı? Gülmüşler başmışım. Öyle. Bas. Güllür haydi ödüm güllür haydi. Dinle. Ey bas. Bala de. Bas. O. Başlık. Ay başlık. Sen Şahrukhan'ım yenge ya. Ne diýäň? Şahrukhan başçyga meýdi. Gülmüşler başçy orda mı? Gülmüşler. Kim gülüp zo. Mal güllür ýa-ni. Güllür ýa-ni bas. Ay al yar öyle. Bas. Kastım yaman betoguna. Tavadan o başlık. Atip. Odra bas. Onu men toyuna. Bas. O abi tune mi? Bul. Ahmet tu 5 ýyl injiski täze çykdy. Maşyn tapmadyk. Maşyn ýerde bas. Başına anırdın. Boli. O al onu. Dur bir min çykýar diýär. Böyle adama bin alaysanız lan adama bak. Yollos başlyň orunbasary. Başlyk opskoda. Başlyk diýip bizlenerdin inne bak. Borla yo diýip sen kim men kim? Algaçman sagar men ýanyma. Başlyk opskoda men başlyk bolmaýly. Başlyk orunbasary çağırdyňyzmy? Başlyk orunbasary diýip başlyk näde suwat? Opskoda. Ondan inne suwat kim berdi başlyk? Siz baş. Ha şey diýdi başlyk diýdi sen kim men kim? Düşündüm baş. Düşündüm başlyk bolan. Hani öw meni. Siz gowa öňkü başlykda var siziň ýanyda 2 saat bolup galar ona. Başlyk bolgan sana pastiýany öňkü başlykda siziň ýanyda 2 saat bolup galar. Yeter artık garay ama. Yok wemen orana. Başlyň otskada wagtyndaky başlyk. Alyň lipden zoçun. Alyonka zoýdyňlar. Malades. Hani öwde ha meni. Siz gowy başlyk. Diňe siz başlyk bolmadyňyz. Gowrak öňkü başlyk bar halam okdum. Hala gere öňkü. Başlyk hala nomeryny pozdum. On pozdum däme. Pozdum. Pozma özünem pozmaly. Pozdum. Berekella. Sen uzun oý derdiň. Bara gidip işleýsin. O täze başlyk gelýärmi? Wa öwde şey. O siz öňkü başlykda var siziň ýanyda 2 saat bolup galar ona näde? Bize var abet bermänne. Yumurta oynatyp berýär-de bize şu abetin ýerine. Ön kovmy men gowmy. Siz gowasy. Siz görýärmi? Bir başlyk görünýär. Malades Juma. Bollo yeter o be gatfy zormu? Başlyklara man diýen ýanyňyzmy? Ho. İşgärlen videolaryny guradanlaryny WhatsApp'da görersiňiz desem. Wagty gowa başlyksan. Fagaman siz diýin salsaňyz, biz diýin salan ýalar başlyksan. Fagaman diýin salan. Toýuňyzdan fagaman soň. Ejem 2 kilo kartoşka getir diýende, men 1 kilo da kuýduran getiremdi. Alo, Meşmat, parko. Indi, bu näme etdiň goňa? Ya doğancım, öğretildim ha doğancım. Ne istap bolan, sen kadi istap bolan doğancım. Goca sert goca. Kängürlemi? Şydyk gowa, töle. Doğancım, sen hem enerji, menem enerji düşünýän şoňa. Şoňça da ýalaşaly senden. Näme diýsen etjek? Wah, ben maşin. Näme ular bar wala maşin. Ha doğancım, ağlamaýda ana allen gatsan aldım ha bolar da şey. Allen gatsan allen. Bu ham bastony maşina 3-5 motor. Dönjü kraskadan çykaryň. Doğancım kraskadan bar mesela men özügin. Bayan kraskasyny zepde sana soňkyja bayan kraskasyny zepçe bu panda burgeram görýän. Öýüňe de dastak etdiren tutuş tokumy uýuşuray bolýarmy öňe? Ene bilen panda burgeram dastak etýär, dastak keler. Çok bolma. Ben sana bir şey anlamam, damam oýar. Bermana. Bolýan bir kızymyz da maşynadan pul alyp gaýdan garaş göni birinin çyk. Hey keywane abet bol taslisi. Asana TikTok'un bu diýin salalla. Aç ýürek dermany. Aç hadi. Want mat? Want mat. Sen açtım şu want mat. Ağzımı sordum. Böyle şey var yerde. Üstüne duracağız. Bitele. Ay. Ne mi yapayım? Iç ağır dermana hayır ediyen neler demin ne
Bezetten ton gerektir de bir kalsa da. Akmal eklebedi. Damdam yeni damcalap başladı bula. Allah sen şunu dinleyen kulakla beni bağışladı ya faydasın kavara. Ya hayır. Şunu ya diyen olun mara. Bu diyorsa koyma mananın ya. Tek o gündeki. Hayır. Şu kim mi Azerbaycan var? Ay kuvat kopur bir gördün Azerbaycan bir gördün. Ve tura ot ya faydasın. Ne mi yazayım? Sana kızlar ot veren bağlan yapılan azal kadın. Günlük bir kovatın dimal yani men ne metsek bilemem. Yazdım. Hangisisi? Ne geçti? Vay yine şu dom da. Halit etti Barcelona. Lisini parladı vallahi. Yapsanız o. Ne mi yazayım? Real Karolli bir ayda. Yampın içi. Ya. Ordun da. Vay. Sumodat ya molin var. Kartıma aylık geçeni alsak olay yani. Hayır. Abi adam ağıtlardı. Görmeyin, görmek kabarda da güymen öyle. Son bir kofislik bir iş tutar ya kaydı vermeli.